şeýle rowaýat edipdirler. Pakyrlar baýlardan 500 ýyl öň behişde girenmişin. Mundan başga-da şeýle bir rowaýat bar. Enes ibn Malik Allah ondan razy bolsun şeýle rowaýat edipdir. Bir gün Resul aleyhisselamyň ýanyna bir adam gelip, "Ya Resulullah, bar ýagşylygy baýlar edýärler. Olar haja barýarlar, sadaka we zekat berýärler. Bizde sadaka bermäge mal ýok, mülk ýok" diýdi. Allah'ın Resulü aýtdy: "Her kim derwişlige sabr etse, Taňry ona üç türlü sogap berer" diýdi. Baýlarda ol sogaplar bolmaz. Owul behişden asmanyň ýyldızlarynyň sanyça küýzeleri bardyr. Ol küýze bilen howzy köwserden suw alyp içerler. Ikinji, derwişler baýlardan 500 ýyl öň behişde girirler. Üçünji, derwişler Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah ve Allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim diýse, Hudaý Taala derwişlere şeýle bir sogap berer welin, baýlar müň türlü berseler, ol sogaby tapmazlar. Ol kişi bu sözi eşitip hoşal boldy we sabr etdi.